atan bolar. Mertlik bilen yaşap, mert bolup ölgün. Mertlik bilen yaşap, mert bolup ölgün. Merde düştümüş küyüller atan bolar. İl gülenine gülgün, tolongun solgun. Yüreklüň törüne adyň zan bolar. Zamana pis diýip senem pis bolma. Zamananyň pisi bilen dost bolma. Göwni etmez, görüp bolsa gys kılma. Adam ogly aslyna gitýän bolar. Aslyň ýagşy bolsa ýitirme aslyň. Günüň dogry bolsa götergün mesliň. Dostun milse düşman düýmasyn pesliň. Derdiň artyp çekdiň arman bolar. Gaş namartdan ibrat alyp merdinden. Gaşsaň bolar gaýry dünýe gerdinden. Habar alyp durgun dostun derdinden. Habar alyp dursaň dert derman bolar. Gaýramy kaň diýme, gaýry etseler. İlermi kaň diýmeler tutsalar. Wejdanyn depeläp iman ýutsalar. Adamyn soň nenen musulman bolar. Aşlygy horlugy çekseň ne eger. Näkete başaň men gedenге deger. Mert ähdinden dänip öwrilsem eger. Asman demin bolup yer asman bolar. Durdursa, tiken solup gullursa. Sirke sawlup oň ýerine ballursa. Item arryqlygyny gurda bildirse. Ediz başy şagallara şam bolar. Pragyň ýanyna ol betnam bolar.